Alo, nätjäň nirde? Awa döwlet bulat paraha dotyrla. Naşta da ýam geldi. Ýol proda indi çykdym diýdi. Bolla garaşýas. Gilgile başlar bu şahırda Dünge bay diri Üşen ok yaşıl kağızın bolsa iri Menem şolun biri Kete çarıgıma seredimdi yer açılya menem gidyen girip diri Riçler geçiye törü Hemmesi menden gidene dine sen galın yok Gamcık gel fetirlem sen marada hip hop'un Hulu kaza geçirir ısında derine işleri Urban melen gıvıl birleşen oranma güçleri Täze deyip täze del hip hop'un yitip işleri Hinim gowsa koy bize münyali hinçe işleri Yaşayas real life Yasa başka yasayan yok yali Hilham çikinin näme bokup gelyen haltana Geldin mi sen şeýle belgir 8 ýylyň biz kiçidik maňa bu wagt 21 Men ýöne görünlörüme geçirýän ýazga görde düren tök gurlar asman ýagar sil Ýaşlyk bir kuş uçurdum hatsyz Nädip ýaşamaly aýt men sowatsyz Gurrunlygym howa men umytly duýan degişlidigimi nämedir ula Bilem ogen tök näme miwesiz bagmy ýa bahasly etsen ihlas Şipiselli diýäli ýylgyryp qazy Onun hatta senden görüsü de iri Hemem keltedim onun azacık öz bolşuna ulumsy bäri ohonun Ýalyjyk jaňyn ýa aýrylýan aňnyn Isi çykar ýa ishany sannyn Arada hat ýazym kakyna uratmansyn Kuwaty kenme meňzemek adamy Aramyzda galsyn bu gurrunlar berwada Ey men aýnamdyn maňa seredýän adam Aýt men saňa görünýänmi ýa-da ýok Sen meni dinleýän ýöne işten ok Sen hemişe ýanymda ýöne biz bile däl Menem bugün ba belki ertir ýok Ýadymda o döwürle gidilýärdi paxta Ýadyňdamy göçmek isleýärdik paýtagta Ýadyňdamy bolmagamy nasip prezident parta Dyrjaş ýadymda seni ekitdi santa Okuş sowukdy üşedim bu gurrundan soň gazojak menen gyzlaryny bukdy Görýäňdimmi ýok bu arzulaň çeni Ýadymda da gyzlamyň näçedi jemi Eýame jemi köp feýolaň duşya köçede görýäň durmuş ýatladypdyr ýa geçeni Gurrunlara görä tüelem hemme bagtly Biri tüccar bay a biri aşgabatly Ýene biri gujagyna adwokatyň bugün tutasymam gelen ok birinjiniň adyn Biz edýän işimizi bitirýäs kimsiz Ýöne wagtymyzy ýetirýäs şensiz Biz edýän işimizi bitirýäs gowy Ýöne biziň edýän işlerimiziň gowy däl soňy Diýerler bularyňdan bolupdyr ogly Ha biz oglumyza kitabyn ýazdyrarys dogry Çingiz Hanjar eciz geldi gysgaltmany ömri Gezdiň çöwre Dawud bilek äpet göwre Nepes boldun molla Joşdy ışgyň ey mahtym Sevgide garady bugün döwre Ey sen men arama geregiň ey töre hanym Ýekece dikenligil düşüpdir bagyna Durmuşam zebra seret gara agyny Bugünimiz bagyt bolsa ertirem tapmaça Bu durmuş gözüňe gelen ogam başgaça Korkunç düşle okuyun pencerelendi Dörü yaşokla penceremde İki gap çilimli Dessemlep uğrayan mikrofonu Şu ağdam sen ettin Sana yançam onu Alo Ya çalınmadın ok bu düşe Gelmeli tova günelin hasavitin üş Seretmeyen dem alıp yatırın zordan Ondan son dostluğa takıldı am erkekçe Yadıngdamı ediptin sobut 2010'da Damcadan kaçıp uçurayan yaxşı şopırsat düşünyan yıl-yıldan Dostlarını ölüye tanışa Artiyakım ödü bolsa olur neçe az Salam men adım kazı men mület gürleşe saz Dost va du men zep naha Dostluk däl ol eger dostunda bolsa baha Dost va bolsa nahar Gidyäle u kagıştı Bolya peyda gelse bahar Gelince gözün aydın dostum boldum dädi Ýaşaýladym buýsannym sen lapsyzy berdin Çağır ýaga janam oglanyň sünledi Şögör közdi ölçülmeýänin dostlugum kümmedi Ümsümlikten gowy bolsa gürle gelenini agza Hey brother, ilhamyň ýasamaýa çağırdyňmy qarza Ýok et boljak däl agza, teklipli izlenýän qaza Bilýänmi, men hemişe qanaga dedim o qaza Tutmak isleýä ellerim arşy Hejim bolsa kenizem rew okuýanyma garşy Tutunyň bagşy